Lewapda ýanygyň howpsuzlyk gullukları ilatyň gaz enjamlaryny barlap pul çöpleýär. Günnegur Türkmenistanyň Lewap welaýatyna ýanygyň howpsuzlyk gullugynyň işgärleri öýleri aýlanyp oturdulan gaz enjamlarynyň howpsuzlyk ýagdaýyny barlan soň ýaşaýjylara 1 ýyllyk gurutluk ruhsat hatyny berip, munyň deregine her bir gaz enjamy üçin 6 manat pul soraýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy 9 martda habar berdi. Aýlanýan gullukçylaryň bu tölegleri göwnli-göwnsiz ýygnaýanlygyny, olaryň diňe ýokurdan berilen görkezmäni ýerine ýetirýänligini aňsa bolýar. Sebäbi agyr şertlerde ýaşaýan adamlaryň ýagdaýlaryny düşündirmegi bilen olar düşünýäs ýöne haçan törejek şonda geleli diýip ýagdaýa düşünýärler diýip Lewaply habarçy gurrun berdi. Köp maşgalalarda nagd pul bolmansoň olaryň pensiýa pulu alanyna ýa-da kömek pulu geleni töleg etjek diýmegi bilen ýanygyň howpsuzlygynyň gullukçylarynyň soň ýene-de ýyllaryna öwrülip geljekdiklerini aýdyp gidýänligini habarçy gurrun berdi. Köp hojalygyň maliýe kynçylyklary çekýänligini ünüs çeken habarçy welaýatda iş ýerleriniň azlygyny, şol sebäpden işleýän adamlaryň sanynyň ujypsyzlygyny, köpleriň pensiýa pulu ýa-da halk arasyna pasobi adlandyrylýan döwletiň ujypsyz kömek pulu bilen oňut edýänligini habar berdi. Agyr ykdysady şertleri başdan geçirýän hojalyklar üçin agzalýan tölegleriň artykmys bolýanlygyny ýaňydan habarçy gaz edaranyň öz işgärleriniň hem dürli tölegleri ýygnaýanlygyny üstesine olaryň öz hödürleýän hyzmatlarynyň hiliniň pesdigini, olaryň gaz enjamlaryny harsal çemeleşýänligini sözüniň üstüne goşdy. Ýurdun syýasy durmuşyny ýakyndan ýygyrlaýan tynçylar Türkmenistana dowam edýänligi aýdylýan ykdysady kynçylyklaryň esasy agrymynyň halkyň gerdenine düşýänligini üns çekýärler. Ýatladyp geçdik 2017-nji ýylyň 9-njy oktýabr güni Ahal welaýatynyň Akbuğda etrafynda geçirilen ýaşullar maslahatyny ondan ozal halka mut ýa-da ýeňillikli bahadan berilýän TV gazyň elektrik energiýasynyň we suwuň mugutçylygynyň 1-nji noýabryndan başlap ýatyrylmagy kararlaşdyryldy. Şonda ýurdun baş tutany bu karary ilatyň girdijisiniň ýyldan ýyla artýanlygyny we köp sanly iş orunlarynyň döredilýänligini öňe sürüp delillendiripdi. Türkmenistana suwuň toğun gazyň belli bir möçberde mugut berilmegi 1993-nji ýylda ilaty sosial taýdan goldamak maksady bilen 10 ýyllyk möhlet bilen girizildi we soňra bu mugutçylygyň 2030-njy ýyla çenli saklanjakdygy aýdyldy. Mugutçylygyň ýatyrylmagy barada kararyň makullanmagy bilen Türkmenistanyň suw ölçüjileriň tölegleri gaz edaranyň işgärleriniň dürli hyzmatlar üçin ilatdan talap edýän tölegleri barada gelip gowuşýan habarlaryň ýygylygy ýygyjamlaşdy. Meselem Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň 2018-nji ýylyň ýanwar aýynyň aýagyna beren maglumatlaryny aýdylmagyna görä, ýurdun Demirgazyk Daşowut welaýatynda ýylyň başyndan başlap welaýatyň gaz, ýanygyň howpsuzlygy, elektrik we agy suw edaralary gapyma-gapy aýlanyp 2018-nji ýyl üçin ediljek hyzmatlaryň tölegini öňünden ýygnapdyrlar. Töleg etmäge razy bolmadyk ýa-da gurbu çatmadyk adamlara jerimelerin ýazylandygyny, ýazylan pul jerimeleriniň soňlugy bilen göterimi bilen töredilýänligini habarçymyz ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar beripdi. Şeýle-de Azatlygyň welaýatynyň Akçeşmesi ýanwaryň aýagyna ýerli gaz edaраsynyň işgärleri bilen ýyldyrşganalarda gök önüm ýetişdirýän daýhanlaryň arasyna ulanylan gazyň bahasy boýunça döreýän dawalar barada habar berdi. Şonu Azatlygyň Mar welaýatynyň Akçeşmesi görnüşinden gaz edarasynyň halkdan gaz töleglerini çöpläp alýan işgärleriniň käbiri Murgap etrafynda ýyldyrşganalarda gök önüm ýetişdirip maşgalasyny eklemäge çalışýan adamlaryň talaňçylaryna öwrülýär diýip habar beripdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirgindäki media we habar terişdelerini agzalýan meseleleri boýunça halkyň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary dogrusynda kelam agzdil ýarylman, muňa derek mawy ekranlarda bagtyarlyk zamanasyna gazanyldy diýilýän üstünlikler tahyýaly talyplary, ak sakal ýaşullary, erkekleri, aýallary we hatda çağalara tarif etdirilýär.